Birde türkmen doganlarymyzyň köpüsinde grija bar, bagry gataýan bolýar, süýji köpelipdir. Ýa ýaş gelin-gyzlar aýtýar süňklem agyrýar diýýärler. Şo dertleri göwreden, bedenden daşaltýan zat türkmen aýtýar daban diýýär aýagyň etegine. Aýagyň etegine güne birje gezek künji ýag ýa zeýtun ýag ýa gurp ýag çalmaly. Ol düşüniň janymlar. Şony edinmänseň süýjüleň aýaklary ýara bolýar. Şony edinmänseň köp kişi süňklem agyrýar diýýärler. Grižam bar diýýärler ýa Janyňyz sag bolsun ýaş ýaş gelin gyz näme üçin paraliç tutmaly? Bedenleri gurap paraliç tutýarlar. Daban aýagyň etegine güne birki gezek ýag zat çalmaly. Ýa çagaçyklar bar kişeçik täze dünýä gelen çaga şolaň da aýajygynyň etegine çalan bar. Ýaş ulalan eje kaka-da şeýle. 80 ýaşapdyr, 90 ýaşapdyr, aýagynyň etegine ýag zat çalmaz. Näme üçin aýagyň etegine dabana ýag çalynýar? Hemme damarlaň üýşýän ýeri aýagyň etegi, daban. Dabanyňa ýag çalsaň, gözüň içindäki damarlar-da gerek ýagyny şondan alýardy. Düşündiňizmi janym? Dabanyňa ýag çalsaň, saçyň etegindäki damarlar-da şoňa baryp geregini alýarlar. Ata-babalarymyz aýdypdyr, Oňmasaň dabanyň oda tut diýipdir. Dabana ýag çalmak köp dertleri daşaltýandyr. Janyňyz sag bolsun inşallah. Siziňkem. Amin. Düşündiňizmi üç zat, tähret almak, birem dabanyňa ýag çalmak uly saglykdyr. Allahümme salli ale Seýdina Muhammed. Ony ölä okasaň öli begenýär, dirä okasaň bereketdir. Dabana ýag çalmany düşündiňiz dälmi? Ýaşajyk Uly, kiçi, gelin, gyz hiç parh etmeýärdi. Dabana Bismillah. Men kökeleýin janym. Indi gör, aýagymda paket geýigli, pakediň içi ýagdan doldy. Ýag köp çalýak dabanymyza, myhman öňünde dyzymyz, bilimiz ýadamaz ýaly. Damar ýumşak dursa, bedende hiç dert jaýlaşýan däldir. Damar gurasa, bedene dert jaýlaşýandyr. Düşündiňizmi janym? Saglygyna özüňizi gowy saklamagyň ýolunyň biri dabanyňa köpräk ýag çalmak. Janyňyz sag bolsun inşallah. Amima fazlike keramike we Allahym.